Eý aýal-u erkek we tamam musulmanlar! Pygamberimiz bir mana derman sözi bar. Innemel a'malu kel wi'ai. Iza tabe asfaluhu tabe a'lah. Ve iza fesede asfaluhu fesede a'lah. Eý ummatym diýipdir. Adamyň amaly, adamyň edýän işi eýni bir küýze ýalydyr, eýni bir gap ýalydyr diýipdir. Eger gabyň etegi arassa bolsa, eger gabyň etegi ýugly bolsa, eger gabyň eteginde hapa bolmasa, nejasat bolmasa, Bir isli porsa zat bolmasa, üstüne bir zat guýsaň, o-da salym bolar diýipdir. Ine, bismillah. Etegi arassa bolsa, üstüne guýulan zat fasyk bolmaýar diýipdir. Ýagny adamyň niýeti salym bolsa, Gursagy päk bolsa, amalyň etegindäki ýagdaý päk bolsa, edýän amaly-da salym bolýar. Allaň razyçylygyna düşýär. Allah Tagalaň kabul dergasyna düşýär. Innemel a'malu kel wi'a Amal eýni gap ýanak. Ibn Mäje rowaýat edipdir, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman sözüşi. Her kim bolsun. Allaň ýanynda höküm hemme kişä deň. Hudaý Tagala, Eý, geýimselleli, ahunjan diýýän ýeri ýok. Ýa eýýuhellezine amanu. Eý, iman getiren bendelem diýýär. Her kim bolsun. Niýeti, belki niýetiň etegi baýat salym bolmalydyr. Niýeti salym bolmak bir zat, niýetiň etegi-de salym bolmalydyr. Üstüne gelýän amal kabul boljak bolsa. Ve iza fesede esfeluhu fesede a'lahu. Eger bir gap ýuwsuz bolsa, etegi hapa bolsa, eteginde ýa bir nejasat bar bolsa, Ýa etegi fasyt bolan gaza bolsa, üstüne suw guýsaň, şo suwy içip bolarmy, arassaja suwy? Içip bolmaz, basym fasyt bolar. Şaýat şo lähze fasyt bolsun. Üstüne gaza guýsaň näme bolar? Basym fasyt bolar. Amalla-da daşy üstüne guýulan suw arassa suw. Üstüne guýulan suw arassaja nahar. Emma etegi hapa bolsa näme bolar? Gaplamaň gapagyna ýapyp goýsaň, hemmesini aňkydar, hapaladar. Derman Resulullah jan aýdypdyr, ýüregiň etegi, ýüregiň alty tarapy-da päk bolsa, üstüne düşýän amal-da päk bolar, Allah Tagalaň ýanynda makbul bolar. Eger niýet harap bolsa, niýet haraplyk näme? Niýet haraplyk Fikri kamyl Allaň razyçylygy däda. Ýüregi bir topar adamlar bolýa niýeti niýetiniň etegi harapda. Hamana niýetinde Hudaý üçin bolsa bolar ha. Ýöne niýetiniň eteginde başga birini ýykmak barda. Muňa salymlyk diýilmeýärde. Gaýta aýdaýyn, diniň içindäki adamlardan çürim aýdylýan kepbi. Niýeti salym-ha. Ýöne niýetiniň eteginde başga birini ýykmak barnamasynda bar-da. Ondan galmasyzlyk barnamasynda bar. Mende bar barnamasynda bar. Ýogsa keplese ýüreginde-de şaýat Hudaý bar bolsun. Ýüreginiň eteginde başga bir barnama bar. Bir ýüreginiň etejiginde hapalyk bar, amalyny haraplaýar-da. Her gowy iş bolsun, gowy işiň eteginde baýat niýet salym bolmalydyr. Izdiwaçdan tut, halal çöregiň yzynda gezmeden tut. Bir adam bir tükän açýar, her şogul bolsun. Şogul, şogul, çörek çykarmak, ýa bir işler, ýa motor maşyn bilen çykarylýan çörek pullar. Bir adam şo işe girýär, halal çöregim diýip, Bir adam şu işe girýä, pikiri başga zatlarda-da. Günäň yzynda. Ikisi deň bolarmy Allaň ýanynda? Deň bolmaz. Öwürläp-öwürläp pygambaryň biz şikesini aýdybermeli. Amal bir gap ýalydyr. Gabyň etegi salym bolsa üsti-de salymdyr. Gabyň etegi harap bolsa üsti-de harapdyr. Bir gyzymyz gelin bolmaka tabşyrmalyda. Niýetiň, päliň päk. Pikriň zendigide bolsun, Allaň razyçylygynda bolsun diýmeli. Oglanymyz, oglumyz öýlenjek bolsa, aýtmaly, pikriň, päliň, niýetiň Allaň razyçylygy bolsun diýmeli. Işde-de şeýle, o bir dindeki görnüp duran zat. Bir mysal aýdaýyn, Derman Resulullaň sözünden. Men adana deýnen we huwe ýuridu alla ýefi bih, lakiýallaha azza we jelle sarikan hatta ýetube. Rawahu Ibn Asakir. Bir adam birinden pul garz alsa, Garz alýa, hamana biri pul garz alýa, bir aýdan bererin diýip. Ertir-de dünýeden geçse, şu gün pul garz alýa, ertir-de dünýeden geçýä. Niýetinde bir aýdan berjekden-ha. Şu Hudaýyň ýanynda bergili adam bolup dünýeden geçýämi ýa ogry bolup dünýeden geçýä? O belli bergili adam bolup dünýeden geçýä. Bir aýdan berjek diýdi. O bir aýa ýetmedi, pul garz aldy, ertisi dünýeden geçdi-da. Bu bir belli bir zat. Emme pygamberimiz näme diýýär? Bir adam birinden pul garz alsa, ýüreginde-de şony bermek niýetinde ýok bolsa, bir adamdan bir zat alyp, şoň puluny bermek niýetinde ýok bolsa, aý bir aýdan, iki aýdan bererin diýse, maksadynda-da puly berjekgäden bolsa, ertide dünýeden geçse, Hudaýyň huzuryna ogry adam bolup barar diýýär. Näme diýip, daşyndan gowy kepläp dur, gabynyň etegi hapady, pul berjekgädentdi-da. Bergisini berjekgädendi. Gabyň etegi harapdy, üstüni hapalady-da. O karz aldym diýen ony ogurlap dur, ýöne daşyna odallap, üstüne odallaýanmyş-da. Ine pygambarymyzyň aýdýan sözi şu. Hazreti Sadi aleýhirrahme näme diýýär, şularyň hemmesini üýşürip. Kedanet, kedanet, Kedanet ki der bende hak nisti, eger bi wuzu der namaz isti. Men sadaja mysal aýdaýyn diýipdir Hazreti Sadi. Bir adam dähretsiz namaz okaýar, dähreti-de ýok, dähret kylmany namaza durýar-da. Hü, daşyndan elle näme bolup dur-da. Etegi hapa, dähreti ýok, wuzu kylmandyr-da. Daşyndan gözleseň, hü, namaz okyp dur. Allaň ýanynda Hudaýy aldap bolarmy şeýdip? Bolmaz ahym diýipdir.